Ukraina öz topraklaryny Rus basyp aljylaryndan ýyzgiderli görnüşde halas etmäge dowam edýär. Bu gedek Ukrainalılar Kherson şäherini we Kherson welaýatynyň çep kenaryny dollugyna Ruslardan ýyzyna aldy. Для жизни и здоровья российских военнослужащих всегда является приоритетом. Ruslaryň uzun wagtlap Kherson üpçün edip bilmejegi sebäpli goşuny Khersonyň çep kenaryndan ýyda çekmäge karar berendigini 10 noýabrda resmi görnüşde elan etdi. Emma ýyda çekilişiň elan edilmedinden bir günüň Ukraina goşuny garşy hüjüme başlandygyny habar beripdi. Aýdylmagyna görä Rus tarapy sentýabr aýynda Harkowda bolşýaly köp ýitgäsede bar bolmakdan gorkandygy üçin ýyda çekilmäge karar berendigi aýdylýar. Başga düşünjelere görä munyň bir Ukraina garşy gurnalan duzak bolup bilme mümkinçiliginiň bardygy pikir edilýär. Netijede Khersony Ruslar fevral aýynda uruşsuz basyp aldylar. Noýabr aýynda bolsa ýene uruşsuz ýyzyna tapşyrmaly boldular. Şol bir sanda Ruslar Khersondan çykan wagty köpürleri we energiýa altyapylary dollugyna ýumrup ýyzyna harabaçylyk goýup gitdiler. Ukraina eskerleriniň aýtmagyna görä Ruslar howluk moç ýagdaýda köp sanda ýara we tehnika taşlap gidendigi habar berilýär. Ol ýaralar mundan beýlek Ruslaryň özlerine garşy ulanyljakdygy aýdyldy.